ABA Nayfadyndaky Halkara Atçylyk Akademiyasiniň ahal-teki atlary parahatçylygyň ilçileri UNESCO klubynyň guramagyna ýurtymyzyň ýokary okuw mekdeplerine hereket edýän UNESCO kafedralarynyň we klublarynyň gatnaşmagyny gözelligiň we sazlaşygyň nusgasy bolan ahal-teki bedewlary dünýä atşynaslarynyň täsirligi adly sanly gomarkaly okuw usuly maslahaty geçirildi. Maslahat arkada Serdarly Bagtyar Gaşlar ýylyna ahal-teki atçylyk sunugatynyň we atlary bedemek däpleriniň UNESCO-nyň adamzadyň madde däl meden mirasynyň görnekli nuskalarynyň tanywyna girdilmegine başlandy. Maslahatyň dowamyna çykyş edenler ahal-teki bedewiniň türkmen halkynyň durmuşyna möhüm ähmiýet eýleýändigini, bekeşli bedewlere ýurdumyzda belent sarpy goýulýanyny belläp geçdiler. Märim bolşýaly türkmen halkynyň mellili ejra gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman terdarymyzyň taýlalaryny etejekini, ýurdumyzda gadymy atçylyk sunugatyny täzeden dikeltmek, ösdürmek boýunça maksady gönükdirilen işler alınıp barylýar. Häzirki döwürde zähmet söýür sesler beýik ata-babalarymyzyň iň oňat däplerini dowam edip, deňsiz taýsy tohum atlarynyň arasalygyny saklamak, seni guruluşyny kämilleşdirmek hemde gözelligiň we ajaýyplygyň nusgasy hökmünde ikrar edilen ahal-teki bedewleriniň saýlama tohumlarynyň baş sanyny artdyrmak boýunça ýzygyderli işler amala aşyrylýar.